Mehriban adamlar akmağın akıl sıfat gurruňy. Türkmenler dedi Seljuk imperiýasyny, Osman imperiýasyny döreden gaty gaýdusuz ruhly halk şeýlemi? Dogry. Ýöne bir zady bek bilin. Şo döwürde Seljuk imperiýasynyň hemme söwüşçüleri halky, Osman imperiýasynyň söwüşçüleri halky Allah üçin söwüşdiler. Diňe Allah üçin dizedelin. Allah üçün görüşipdirler. Nädip Allah üçün görüşipdirler. Näme? Allah Taala telegram gerek boldumy ya? Allah özüň gorap bilen okmaya. Allah bilen oýnayıp başladyň da o baran. Allah Taala senin namazyňa da beren sadakaňa da hisabyňa da zar däl. Biz Allah'ın rahmetine zar. Biz Allah zar. Vatan için görüşlüň bolýa. Halk için görüşlüň bolýa. Düşündiňmi? Özüň için görüşlüň bolýa. Birinji yer almak için görüşlüň bolýa. Gidip ringde, boksda. Ýöne Allah için görüşlüň. Nirede bolýar ýa? Näme şolar ýalak Allah Taala indi goraksız musunmay. O döwürde Allah için görüşipdirler diýäňiz. Allah için söwüşipdirler diýäňiz. Allah için söwüşeliň diýäňiz. Gatyr kelläňiz sygmajak akmagyň gurrugyna diýäňiz. Ata-babalarymyzyň geçmişini ýatlamaly bolýar. Şu arada aýlamda mesela men bilýärde tarihimde Bayramaly hanyň galasyny näil basyp alypdyrlar, näil boýuna gidiripdirler ata-babalarymyz. Sen ata-babalan kimay? Kim sen ata-babalan? Sen ata-babalan Bayramalyň galasyny basypdyrmyşyň. Bayramalyň galasy. Haýsy kitapda ýazypdy? Sen ata-babalan kim onda? Näme Türkmen bilen Türkmen uçdy diýjek bolýarmy? Özüňe mäbir Türkmen. Biziň ata-babalarymyz Bayramaly galasyny basyp aldy diýen. Kabutda özüň uwerni ýaly gurrýan. Sen ata-babaň kim o? Çaçaw, düdü, pankelle, mal,